Yada düştü. Bir mendile gelen son. Yitiren zadyny ýygyňdan böldi. Perdentten yetişip ata bolan soň awraýy oğul gyýdyndan böldi. Yaşa ýagşylyk kalbynda besläp, ganatyň ejizmi, uçgunyň pesläp, azanym galayma köp zat esläp, berekedi öňküji adyňdan böldi. Öýüne gadry az şahyryň bagşyň, gymmatymy dama bilinmez ýagşyň, toýa çağırmasa dullewşir goňşyň, günäni ondan näl, özüňden böldi. Sen ýumak bol, il gün sana ilk bolsa, ýagşy görler her bir zatda çäk bolsa, köpçülükde awraýyň ýok bolsa, sözüňden, şeňiňden, sadyňdan böldi.